Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Bugünkü günü garaşsız Baky tarap Türkmenistan yurdumuzda ýaş dekinleri ýüze çykarmakda giň mümkinçilikler, şertler döredilip berilýär. Elbette garaşsız Baky tarap Türkmenistan döwletimizde dekinleri ýüze çykarmakda bize giň mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimiz biz köp sag bolsun raýdýas goý. Gahman arkadamyzyň jany sag, belent başı aman bolsun tutýan tutumly işleri hemişe rowajaldyn. Edi vatandaşlar biziň her birimiziň öz bolşly aýratyn zekinimiz, ukyp başarnymyz bar. Ýöne biziň gepleşmemiz atnaşak mihmanlarımızın zekinleri diýsen üýtgeçik. Soň şunu biz gepleşigimizde zekinmi diýip at koýduk. Bugün mehman vatandaşlar zekinmi atly gepleşigimizin ilkinji sany setirliýär. Biziň gepleşigimizin ilkinji sanyna gatnaşan mihmanymyz bolsa Aşgabat şäheriniň 19-njy orta mektebinde bilim alýan zekinji körpejigimiz Dawud Serdarow. Dawud Serdarowyň ukyp başarnygy zekini nähili? Sizi tanış etmek istəyəz. Birincide istenlik yurdun adyny aýt, paýtagtyny gönaýdy. İkincidekini, istenlik yurdun baýdagyny görköz, şol baýdagyň haýsy ýurda degişliligini aýdyp berýär. Şeýle-de Aşgabat şäherine hereket edýän awtobuslaryň ugurlaryny biziň körpejigimiz Dawud Serdarow bilýär. Şeýle-de ýene bir üýtgeçik zekini bar. Sen şumat näçe ýaşyňdadyň? Dawud Serdarow aýdýar. Ýöne nähili aýdýar. Sen näçinji ýylda doguldyň? Mysal üçin 1990-njy ýylda doguldyň. Sen şumat näçe ýaşyňda? Elbetde gönlüň göni sakynman Dawud Serdarow öz zekini bilen näçe ýaşyňdadyň aýdyp berer. Mehman vatandaşlar, onda biz uly hormat bilen gepleşigimiziň ilkinji mehmanyny gepleşigimize garaşýar. Dawud Serdarow, mehman tomoşaçylar, gepleşigimiziň ilkinji mehmany. Dawud, sen barada kän maglumatlar biz tomoşaçylarymyza ýetirdik, şolar üçinmi? Çyn. Sen şu zekinleri ukyp başarnyny kimden öwrenýän? Yurtdan paýtagtyň ejemden öwrendim, awtobuslar öwrendim, öwrendim. Ýylyň aýtdy ýaşyna ýaşaly bilemok. Näde öwrenýän bilemok? Bilemok. Onu şo baýdaklarym gördüm, onu şoňa ýadyma galy, şonu öwrenip başladym. Şeýdem ýoş bilen öz zekini kämilleşdirdiň. Elbette mehman vatandaşlar biz gepleşigimizdäki bir näçe gyzykly sowallarymyzy häzir Dawud Serdarowa ýollar, Dawud Serdarowa berer. Biziň hemmämiz hem tomoş ederiz. Zekinmi? Häzir synap göreriz. Mehman tomoşaçylar, siziň bilen ilkinji gedek ýaýlymda zekinmi atly gepleşigimiziň ilkinji mehmany Dawud Serdarow. Häzir biz ilkinji sowalymyzy Dawud ýetireriz. İlkinji şertimiz sowalymyz şeýlerek biz häzir ýurtlaryň adyna da keçeriz. Benim sakynman şol ýurtlaryň paýtagtyny bilmeli. Başlatdyk muny. İlk anfatçaklaryndan başlaýas. Awstraliýa, Canberra, Azerbaýjan, Baku, Alжир, Dogry, Argentina, Buenos Aires, Owganistan, Kabul, Bangladeş, Dhaka, Bahreyn, Manama, Belize, Belmopan, Berekella, Bolivia, Sucre, Dogry, Brunei, Bandar Seri Begawan, näme? Bandar Seri Begawan, Berekella, Dogry, Bhutan, Thimphu, Berekella, Vatikan, Dogry, Vengriýa, Budapest, Vietnam, Hanoi, Gabon, Libreville, ýene dowam edýär Gresiýa, Afiny, Grenada, St. George's, Berekella, Dogry, Gruziýa, Tbilisi, Daniýa, Copenhagen, Djibouti, Djibouti, no, Berekella, Dogry, Dominika, Roza, Berekella, Misr, Kair, Berekella, Dogry, Zambiya, Lusaka, Dogry, Zimbabwe, Harare, Berekella, Indoneziya, Jakarta, Iordaniýa, Amman, Irak, Bagdad, Islandiýa, Reykjavik, Italiýa, Rim, Berekella, Yemen, Sana, Cabo Verde, Praia, Berekella, Kipr, Nikosia, Kırgızistan, Bishkek, Berekella, Xitay, Pekin, Kolumbiya, Bogota, Berekella, Kuba, Gavana, Latviya, Riga, Berekella, dogry häzir dowam edýär Madagaskar. Antananarivo, Näme? Berekella, dogry Maliwi, Lilongwe, Berekella, dowam edýär ýene azajyk kynlaşdyran Paraguay, Asunción, Berekella, Portugaliýa, Lissabon, Berekella, Rusiýa, Moskva, Berekella, dogry Somali,
Marrakeş. Berekellah. Yamayka. Hindistan. Berekellah. Ine mehriban vatandaşlar sizin öýüňizden tomoşa edentiňiz. Bir näçe ýurtlaryň biz atlaryny aýtdyk. Paýtagtlaryny bolsa biziň gepleşigimiziň ilkinji mehmany Dawud Serdarov bilmegi başardy. Berekellah Dawud. Sana diňe üstünlükler ardy edýär. Hemem häzir gepleşigimizi innik taýarlan sowallarymyz bilen şertlerimiz bilen dowam ederiz. Dawud. Sen şu ýurtlaryň paýtagtlaryny bilýän, baýdaklary bilýän. Şolar näde tiz wagtda ýadynda saklaýan? Men yurtun paýdagyna geçen 2019 ýylyň bar aýlary öwrendim. Şonu öwrenip başladın. 2019 ýylda. Bir ýyl wagtyň dowamlygyny öwrendiň şolary. Näde tiz wagtda ýadynda saklaýan bildin? Eýin şu öwrendim. Günde bir az gaýtaradım. Şonu ondan soň nimet başladım ýatlap. Ýatlap başladın. Günde näçe dan ýurda öwrenýäň? 50. Bir günde 50 san ýurtlaryň paýtagtyny öwrenýär. Neden? Kunde 50. 2 günde 50. Yılmaz günde. Berekellah. Indi sowallarymyz. Başladykmy? Men sana bir näçe ýurtlaryň baýdaklaryny taýýarladym. Näkman tomoşaçylar hem memnun görýär. Häzir ýygy giderlikde biz ýurtlaryň baýdaklaryndan taýýarlanan sowallarymyzy dawam ettiririz. Başladykmy? Haýsy ýurduň baýdagy? Tayland. Tayland, berekellah. Bu? Kanada. Kanada, berekellah. Indi şaltyrak gideli. Bu? Danya. Yok, ýalňyş. Gowjateret. Kahartdan gelýän. Kamboja. Kamboja, berekellah. Bu? İrlandiya. Irlandiya, berekellah. Dowam edýär. Bangladesh. Bangladesh, berekellah. Argentina. Argentina, dogry. Belarusya. Belarusya, berekellah. Haýdy ýurdum baýda? Venezuela. Neri? Venezuela. Dogry, berekellah. Vietnam. Vietnam, dogry. Bu? İspanya. İspanya, berekellah. Dowam edýär. İtalya. İtalya, berekellah. Pakistan. Berekellah. Ine şeýle. Nepal. Nepal, dogry, berekellah. Bhutan. Berekellah, dogry. Dowam edýär. Mongolia. Mongolia, berekellah. Katar. Dogry, berekellah. Alжир. Dogry. Bu? Ne kynna. Iň kiçik ýurt, dünýäde iň kiçik ýurt. Vatikan. Bu? Singapur, berekellah. Sri Lanka. Berekellah Dawud. Herman vatandaşlaryň Dawud Serdarowyň ikinji ukyp başaranyny hem synap gördük. Ýene de bir näçe gyzykly sowallarymyz bar, şertlerimiz bar. Oňa häzir siz özüňiz tomoşa edeňizde bilersiňiz, oňa şun hem bizden daşlaşmaň. Ýani teýilgäkde kän sowallar Dawuda berdik. Dawud aljyrajak bolýar, ýöne Dawuddan beter men aljyraýan bolyn, Dawud şumat diýe sen aljyrajak bolma meni. Men biraz pikirleneyin, pikirimi bir jemleyin, ondan soň geleýin men ýanyma diýip şey diýip şumat pikirlenip dur. Beş munda boldy. Baraýyn ýani. Dawud Serdarov. Armada. Pikirlenimi? Näýdi sowallarymyz? Kynşýam ýa aljyraýam? Aljyraýam. Ýöne pikirlenin. Şumat indik sowallarymyz nähir boljaklygyny bilýärmi? Bilýän. Awtologlaryň başlanýan hemde oturýan nokudyny aýtmady. Enem şol ugru boýunça haýsy awtologlaryň gatnaýanyny bilýär. Sanaýdyk, onda men niraýjanydy. Sanaýdymy? Nirden nira barýanyny aýtsak, sanaýdy bilerdiňmi? Sen bir zat bolýan. Şolary nirden öwrenýän dawy? Eýin awtobusy okawrym. Her awtobusy minniň maýratyny. Yok. Ýarsyny men ýarsyny men. Eýin de geçik gidende görýän. Şonda da men görýän oky niraýjanyny görüp çygyp ondan ýanyna galýa. Biz häzir Atatürk köçedinde. Yok. Atatürk köçedinden haýsy awtobuslar geçýär? Atatürk köçeden 73'lük 19-9'luk 9'luk geçýärmi köçeden? Geçýärdi. Ýolgyň üstünden geçýär. O tarapdan geçýärmi? Tarapdan geçýärdi. Ona bilen okdyny. Ýolgyň üstünden geçýärdi. Bolýanmy? Seni kan ýadatmaly biz awtobuslar bilen baglanşyk sowalymyzy häzir sana getirelim. Başladykmy? Ýeňiljegden başlaýar. Avtokombinat howa mindir. Gaýta awtobus gatnaýar. Barryk. Başga? Boldy. Başga ýok. Avtokombinatdan barryk goýjan. Tamam. Avtokombinat teke bardyr. 32'lik 77'lik. Sen dogry. Avtokombinat gurtly. Avtokombinat 28'lik 13'lük. Bir galy.
13 doğru. 28'de mi? 28'de mi diyeyim? Onun Onun avtokaminat. 30'luk. 30'luk. Avtokaminat koyuşluk var hatta. Şöyle mi? O Onu men yanlış söyledim. Avtokaminat sağlık yolu. avtokaminat sağlık 30 yaş. 230 yaş gibi. Oraya berekalla. Bunun mesela doğru. İnni kadın kıynaştırıyaz. Tekavadır arzu. 4'lük 5'lik. Tekavadır gökteri. 45'lik. 44'lük 54'lük. Tekavadır avtomendil. 7'lik 47'lik 53'lük. 47'lik 53'lük. İnni köp uğurlar, köp avtobuslar var. Tekavadır bilmeyin. 61, 62, 74. Oldu mu? Berekalla. Tekavadır berdengi. 16 yer. Değil mi? Avtomenzillerim giden var. 30 ileme yok 36'lık. Şu uğur oyuncu, Erdem'in verecek uğurun oyuncu 5 tane avtobus atlayar. Bilirsin 5'inden. Parahat yedi, Gurtlu. Parahat yedi, Gurtlu. 29'luk. Var. 73'lük. 23'lük. Doğru. Dur. Yeni 2 tane var. 15'lik. 15 doğru. Tabii çıktı ondan. 40. 40'ın özü atlayar. Berekalla. Doğru. Parahat yedi, Hovamendil, ona hayfi avtobuslar atlayar. Parahat yedi, Hovamendil. 20'lik. Başka? 18'lik. Berekalla. 11'lik avtobus nire atlayar. Avtomenzil parahat yedi. Berekalla. Nıhadım çılçımlaştırıyat. Men Parahat 7'den tek havadar varca. Hayfi avtobuslarım minmeli. 14'lük, son. 26'lık. 26'lık. Tek havadırdan. Yok, Parahat 7'den tek havadarı var yani. 26'lık olmuyor. 26'lık. Onun tek havadardan avtomendile gidecek. Hayfi avtobuslarım minmeli. 3'lük, 7'lik, 47'lik. Doğru. Avtomendillenim berdengi şifahanatına gidecek. Hayfi avtobuslarım minmeli. Avtomenzilden berdengi şifahanatına. Nima 36'lık. 36'lık. Doğru, şu doğru mu? Doğru. Şu aşama şekerindeki yolu, şu avtolog kârhanası täze 2 tane uğurlar açtı. Avtobus mu? Yahu, täze 15'lik. Olum täze açılıyor. Ondan sonra 2 tane täze uğurlar açtı. Vağzal bilen uğurtu aralığına hayta. Kaldı. Yan yakın açıldı, onu net bilen. Gördün mü? Yok. Onu Kelle bu gece. gelen geleydi. Vağzal avtokaminat aralığına täze uğur açıldı. Ona bilmem. Onu bilen yaptı. Onu men sana uğrayan 88'lik avtobus vağzal bilen avtokaminat aralığına atmaya. Berekalla. Kutlayat, ne mehman vatandaşlar, tomoşaçılar görüşme diyali dağıtçıyımız avtobuslar bilen bağlanışıklı soğanında da zihinli bilen diyten okuyuplu cevap vermeye başardı. Berekalla. Neme uliyen. İnni mehman tomoşaçılar 3. şertimde geçeceğiz. Gidelim. Yorumda. Mehman tomoşaçılar aşağı şehirine yerleşen Şabaz Kofe Tayarlaş Merkezinde biz hazır 3. şertimiz sinema için gideceğiz. Yer. Sen özün zekini hata edecek mi? Yine şular yarı zekinin devam etmek özünde isteği var mı? Peki devam et o. Tamam. Sportlu üstüretin geliyor mu özünde? Sport. Yok atmayın. Aytına? Juda. Juda. Yakili yerlenme. Ko. 3. yerden 1. yer var. Zehin mi atı yaklaşımızda? Biz Davut Serdar bilen birlikte paytahtımız aşağı şehirine yerleşen Şabaz kafesinde görüşümüz yani birlikte yaklaşımız devam edeceğiz. Biz şu yadğa katlaşan topormudun şöyle de dünya belli bir neçe şahsiyetlerimizin doğulun yıllarını edir Davud'a sual hükmüne vermek için olur şu an neçe yaşını Davud'um bilmeli. Anlat mı? Yakin mi? Ne kaygı onlar sana kadim doğurdu doğramasın kıymarak. Saat anırak etsen kıyımrak. Eğer ki vakitte doğulan olsa onu bileyim. Onu başlayalım. Benim oğlum 2015 yılda doğuluyor. O şu an neçe yaşında? 5 yaşı. 2020 yılda şu yıl 5 yaşı. Ben 1991 yılda doğuldum. Şu an ben neçe yaşında? 29 yaş yani şu yıl. 29 yaşında.
Operatorymyz Maksat 1999-njy ýylda dogully. Näçe ýaşynda? 1999. Aw. 21. Näçe? 21. 21. Rejissörmyz Öwet Durdyýew 90. 1990-njy ýylda dogully. Näçe ýaşynda? 30 yaş. 30 ýaşynda. Belli şahyrymyz Kerim Gurbannepezow 1929-njy ýylda dogully. Şu ýyl belli şahyrymyzyň näçe ýyllygy? 1929. 92 ya 91 ejem. 91. 1961-nji ýylda ilkinji kosmonawt Yuri Gagarin elem giňişligine çykdy. Şondan bäri näçe wagt geçdi? 1960 näçe? 61. 59 ýyl ejem. 59. 59 ýyl. Hatta ýetişmez taşma. Berekalla, dogry. Elbetde nähwan tomoşaçylar zihin maat ýetleşimiziň esasy maksady garaşdyr baky tarap Türkmenistan ýurdumyzda ýaş zihinleri gözläp tapmak hemde olaryň zihinlerini tomoşaçylar iýleşer sizi görkezmek. Biziň gepleşigimizde nähwan tomoşaçylar bir näçe gydykly sowallarymyz bolar siziň özüňiz kim zihin bolsa ýa-da siziň tanıyan zihinli şagalaryňyz ýaşaňyz bar bolsa onu hökman suratda biz bilen habarlaşyň. Biziň özümiz size mehmançylyga barar ýa-da biz sizi mehmançylyga çağırar. Öz pikirlerini tesirleri yazıp bilersiniz. Davut Serdarov hakikaten zihin mi? Bize zihin niyet, sizin öz fikirlerinizi yazmağa yadına çıkarmayın. Sen soğudan mı öğrenen Davut? Soğuk. Ne gibi soğuklar mı öğrenen? Ay tapaldı. Soğuk da soğuyan. Şöyle değil mi? Yanı gitmişim doğanlarından aşağı şehirinde hareket edilen avtobuslar bilen bağlanışıklı bir näçe soğallar verdik. Berekallah yürüydü. Aşağı şehirindeki ýolagçy avtolog kärhanatynyň adyndan taňa owy ýadygärlik sowgatlar bar. Ne sowgatlar? Ilki bilen 1 ýyllyk islenlik avtobusy şu okuwçy karty bilen ýetegi bilen islen ýerine gidip bilerdiň. Gerekenler. Bu da umumy ýol karty. Ýürüýdi aşağı şäherindäki ýolagçy avtolog kärhanatynyň adyndan taňa sowgat. Sowgatlar bar. Yine de soğutlar geografiyan goýgorýan, şoňşynam dadan globus saňa ýürüýdi aşabat ýolagçy avtolog kärhanatynyň adyndan soğut. Berekallah okuw esbaplary saňa okuw esbaplary içinde suratlar we kitaplar we ertekler we arkaýyn boş wagtda okar. Ýürüýdi yine de soğut bilen sport goýgorýan şeýledämi? Ilgyma goýgorýanmy? Aşağı şehirinde yerleşen Genci Hadina Sowda merkeziniň ikinji gatynda yerleşen sport egneşikler dükanynyň adyndan saňa sport ayakkabylary berekallah. Yine de şeýle gowy ýokarky sport ayakkabylary gerek bolsa, şol dükandan barıp arkaýyn alyp gelýär. Otudun tawatda. Berekallah Davut Serdarov biz hemişe saňa goýanýat, hemişe begenýat şeýle ýaş dekinlen biziň ýurdumyzda Araşdyr Türkmenistan diyarımızda bardygyny goýanýat, hemişe zehinin ösür, zehinin kämilleşdir. Biz saňa okuwlagyňda, durmuşdaňda diňe üstünligi arzu edýär, sowatlagyň ýetip etsin. Nähwan tomoşaçylar, sizin araňyzda da zehinler bar boldy. Hökman biziň bilen habarlaşyň. Biz näde zehin maat ýetleşigimizde ýaş zehinleri ýüze çykarar. Hemen nähwan tomoşaçylar ýetleşigimiziň dowamlygyny ol zehinleri size ýetirer. Biz bilen nähil habarlaşmaly? Bize hökmany suratda öz pikirlerini, öz tesbirlerini ýazyň, öz zehinlerini açyp görkezdiň şeýlede ilha ekranyny gören telefon belgiňiziň üstü bilen SMS arkaly ýa-da email programmasynyň üstü bilen biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Onu näme mehman watandaşlar, häzirlikçe biz siziň bilen hoşlaşýar, gepleşigimiziň inlik sanlaryna has hem zehinli şagalary biz size görkezeriz, gepleşigimiziň inlik sanlaryna şeýle hoşta bolun.